Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň aşlyk, arassaçylyk şertleriniň pesleşigi we beýleki habarlary. Geçen hepde Şanlıurfa'daki departatsiýa merkezinden boşadylan bir türkmen migranty bize ýüzlendi. Türkmenistanyň raýaty bu ýerde 4 ay bäri tutulanyny we 4 ay içinde 9 gezek keselhana düşendigini aýtdy. Departatsiya merkezine yağdayı yaramazlaşan soň keselhana alınıp gidilenini we keselhananyň beren oňurgasyna grija sebäpli operasiýa edilmeli diýilen kepilnama esasyna boşadylan nagny aýtdy. 200 e golay türkmen şanlı Urfa'daki departatsiya merkezinden boşadylmagyna garaşylýar. Köpsi departatsiya kararyna garşy kaziýete ýüz olor dürlü sebeplere ora Türkmenistan'a dolanmak islemeyerler. Esası da siyahatçılık vizasını ve yaşama uçun rusa dalıp bilmezlikdir. Olarun köpsi Türkiye'de işlep, çağalarının bilim almağı için pul tılşitlamağa umit bağladılar. Beylekler cay satın almak ya da gurulyan caylarını tamamlamak umidinladılar. Türkmenistan'ın rayetliğinden yüze vurmak ve Türkiye'de bakı kalma uçun mümkünçlükler gözleyenler hem bar. Olarun her dirli şikayetler var. Masal bu merkezdaki imit ervet. Arasachilik shertleri pes. Yatgan yirmize dirli mörmecekler var. Öylorna can etme 5 minut veriyarlar. Yöne novat hemishe gelen ok. Mundan da tussoy edilenler yencinliyarlar diydi. Migrant, boshadulandan son, galan vatandaşların sesinin eshtilecektigini ve oluru kömek elinin berilcek dine umit edyanlığını aittı. Kömök sorumu uçun konsulluğa can ettim. Yöne konsulluk işgarları Türkmenistan'a gaydıp gitmemi de aydıp telefonu öçürdüler. Türkmenistan'a meyletin gaydıp gitmek isleyenliklerini meyelim eden tutsuk edilen Türkmenlere departatsa merkezi uçor peteyini satın alyar ve uğra diyarlar. Başka var mağluma 9. iyiyyullan 13. iyiyyullan 13. iyiyyullan 13. iyiyyullan 13. iyiyyullan 13. türkmen migrantlary aşlyk ıglan edip konsulluğun kömegine garaşdylar diýip çäre gatnaşçylardan biri Aittay. Biz ashliq ıglan ettik, ve edaranın yolbaşısından konsulmızı çağırmağı talav ettik, deyip yaş yedit gurun verdi. Bizi bir neçayilab sakladılar, takminam 8-10 ay, hatta bir yıl oturanlar hem bar. Bu alt biz işlemeyariz, maşgalalarımıza maddi kömek ivermeyariz. Sencav rayi geliyar, çağalar mektebe tayin olmalı. Biz munu ne edip ederiz, eger biz Vandanna bu yadayda merkezin administratsiyasy mikratlara öz watanyna departatsia edilmegine meyliten razylık hatyny yazsalar türk häkimietlärinin özleri üçin uçur pedaklärini satyn alıp öýlerini iýerjekdiklerini düşünürdi. hatta maşgala agdalaryny da türkide bolsa kömek etmek teklif edildi. Hazır kvotta 40 Türkmen migranti Malatya'nın departatsiya merkezine saklanyar. Olorun köpüsi Türk hakimiyetlerinin sonku dövrde reitleri güçlendirilen resmi namaları ne doğru möhleti geçen adamlar. Şeyle migrantları Türkmenistan'a gaitarma uçun merkezden başlığı ikayin içinde Türkmen konsulluğundan şadat namal mağa kömel etcek dini айтты. Шейле да болсо чешмәнин хабарына көрө, ашлык migrantlar мигрантлар депортация эдилмеге разы болмодулар. Уе Туркмен консулуна Туркиядагы консуллук идараларынан расмий намалар алмага көмөк бермеклерин хайш 13 nji ýyly merkezi jandarmanyň wekili bizi ýakyn wagtda boşatmagy wada berdi. Şonuň üçin şol gün aşlygy besetdik diýip hukuk goraýjylara çeşme gürrüň berdi. Malatiýadaky departamentde merkeziň ýolbaşçylygy bilen ýagdaýy anyklamak synanşygy hiç ýyly netije bermedi.